Maglumat barlygy barada Amerikan Birleşen Ştatlarında bilim alýan ildeşimiz Islam Akmuratov bilen söhbetleşigimiz dowam edýäs. Islam salam, sizi hoş gördük. Bizim sanlygymy geçmek bilen baglanşykly maglumat barlygy ilkinji ornda durýar. Muň bilen baglanşykly täze iş orunlary hem täze uglar hem dörýär. Şu arada bizim ildeşlerimiz bilen öz taýýarlan maglumatlaryňyzy bilen paýlaşaýsaňyz. Salam ildeşler. Elbette sanlygyma geçiş döwründe öğrenken maglumatlar dörýär. Bilişiňiz ýalyk sanlygymda her bir etýän hereketimiz bir iz oý gitýär, ýani sanlygymda. Ol hem biziň her hili görnüşde maglumat ýygnamamyza sebäp bolýar. Ýani maglumat bazılaryny geçýär. Her döwürde dünýäniň islendik günjeginde maglumat analizi, maglumatlary seljermek işleri anlatylýar. Bu maglumat analizi diýmek näme? Ýani maglumat analizi nähilek işler ýerine ýetirýär. Maglumat analizi bolanda elimizdäki bolan istendik maglumat görnüşlerini, sanlygymdaky bolan maglumat görnüşlerini seljerme geçirip, şolardan istendik belki biznesler üçin, belki işler üçin, saglyk produktlaryny ýa bolmasa da telekesçilere, iş eýerlere işleriniň hasy ýyjyly bolmaklary üçin kömek etýär.